Aslan. Ferit bolun yukarıdan. Nikaplı. Verin, karşıdaşlar yok. Düşündüm. Arası. Merin bir de koşul. Düşündüm. Arası. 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 Düşler vur oğlunu. Çalışıyor. Arası. Karşıdaşın yerini konu tanımadı.
Yoldaş Terkerde, buyruğunuz doğru ve doğru yerine yetirildi. Berekella. Wagtyňyz 3 minut 26 sekund. Tuvalem edermenler, wagtynyň iri bolduk. Yoldaş katta. Toporunu bilen dolandyrşa gelin. Tut şeýle yoldaş patpolkovnik. Ey, ağırdan däl. Hormat we töletiyle laýmyklary mahmal. Belki medalim dakarsa. Berekella. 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 Ya, kutlu yani. Yok yoldaş patpolkovnik. Dayan, perwan. Bir aylyk zähmet ruhsatyndan alyp galmasagyň bolýar. Yok. Kapitan Uriyadi. Siz onu halal kazandın. Berekella edermenler. Otur görnüş boldy. Yoloş kapitan sağaman arkaydın. Harlaşýaňa da gitmek atmamy. Hani dermenler, edep billik. Halallık. Savarlılık. Özüň erketmek. Ruhu beletlik. Bulan hemmesi Türkmen Türkmenleri Taekwondo oyuncu Gazakistan Respublikasının Astana şäherine geçirilen Dünya Çempionatyna ýeňişlerini bayram etdiler. Национальная сборная Туркменистана по тэквондо готовится к международным соревнованиям. Они пройдут в малазийском Куала-Лумпуре. Спортсмены тренируются 2 раза в день, утром и вечером. Türkmen türkmenleriniň halkara ýaşaryna gadanýanysyny görüp bu onurjy durum. Tekvando boýunça Malaziýanyň paýtagtyna tamamlanan halkara ýaşynda ýerleşmede bayramly urunlara münasip bolar. Ýurdumyň türkmenleriniň gadanýan üstünlikleri, öňde boljak ýaşlarda awraýly çykyş etmek bilen baglanşykly maslahatlara giňerlerler. Olarda ýurdumyň sport üstünligini belende götürmek boýunça buýsançly sözler beýan edilýär. Netip bolsa ertirdenem ruhsat näme deýsem diýen. bir gün kakamyň doglanuny. Şoňa taýýarlyk görýäs. Inera habarnama. Sen kim ben nedir? Hükman maňa ýat tutdun. Bolýarmy? Ine 5-nji gün bolsa. Girmäge ruhsat edin yoldaş Gelin patpolkovnik. yoldaş terkerdiler. Ine 5-nji gün kiçäre oyunçy men taň goşma şaýdaryn. Ýöre. Yüzlenmäge ruhsat edin. Ýüzleniň yoldaş terkerdiler. Zähmet ruhsatyna gitmek üçin habarnamamyza gol çekip beraýyn. Dinle olunlar. İş ýadasa da ol adama zerurdur. Zähmet adamyň awryny galdyrýar. İşsizlik adamyny harlaýar. Şoň üçin diýinjalşama diýinjalşdyr bolýan serhetde gulluk üzlüksüzdür. Watan gullugyna elmydama taýýar bolun. Siz serhetçilersiňiz. İlkinjilen hataryna çagyrylyp bilinärsiňiz. El telefonuňyz açyk bolsun. Onsoň diýinjalşda bolsaňyzam ýüregiňiz işde bolsun. Zähmet ruhsatyny netijeli geçirin. Tamam diýinjan. Hut şeýle yoldaş patpolkovnik. Gitmäge ruhsat edin. Gidiverin. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ýagdaýlaryň? Hawa juma durdyfleň oýa däldir. Yo, juma durdyflar ada bäri.
Bizim göç gelemede de 10 yıl olanlar. Şoň üçin men bilmedim. Jumadur difleň nira göçene bilen. Yo, bilmedim. Bağışla. Bolýar. Bağışla. Sağ olun. Alo. Salamu aleykum Maktada. Wa aleykumselam. Men diýen salgym boýunça bardyňmy? Hawa. Aha. O salgyda anni jumadur difler ýaşana oken. 10 ýyl munazal göçüpdirler. Nira göçende hiç kim bilen ok. Bah. Han men ona yeni göldüň uğruna çykaýyn da. Gayrat edagam. Bolýa. Han ona seni ödýüşiň bilen bol. Birden täzelik boldy men taň aýdaryn. Bolýam? Mende bir pikir bar. Näme pikir? Maktada sağlıkmy? Howala bir zat ýadyma düşdi. Ondan näme pikir edýär? Doğrusu Maktada tuweleme ýurdumyzda medisinamyz tehnologiýa taýdan ösen. Şoň esasynda bir pikir kelläme geldi. DNK-ny bilen tap bolmadymy? O pikir. Men bir daşar urtulýyşym bar. Şonu urdynaýyn. Anan soň uğruna çykarsy. Bolar ýaly bolsa gayrat et Maktada. Bugunem kakamyň ýaşlaýyny bilýän akşamara. Ýokman gelin garaşa. İşlerden mojadam hökman barar, bomy? Kakam ýaşlaýyn bolsun, salam aýt. Bolýar. İlki bilen tyýlap çağıraňyz üçin sag bolsun aýdasyn meýle. Sag bolun. Saçaňyzdan bereket artsyn. Türkmençilikde bu-da hem bir dogan garnaşlaryny jemläp, agda birligi berkitmeň usuly. Aslında degene jem çağırjak golün tenem gaty göräýme diýip çağırdyk. Olum bolup bilen. Nurwerdi aga, 60 ýaş toýumyz gutly bolsun. Allahyň beren ýaşyny maşgalaňyz bilen bagtly durmuşda geçirmäge arzuw edýär. Ýaşyňyz uzun bolsun. Goý, agtyk, şowluk, ýuwluk, gowluk, atlyk, ýatlyk görmek netip etsin. Aýta bolynym ömrüň bol. Sözüge bizden olsa, dinlemegem sizden olsun. Yalkanana adam zadyň ogul bilen gyýdan bolsun. Ulukdan olsun gatnaşyk, saçak bilen duzdan bolsun. Dady başga tap zähmetin, deriň bilen azap etsen. Ýaşanyňa diýýän ömrü akbal bize nesip etsin. Gynanmagyn, Nurwerdi aga. Saçyňa çal çörňeşenne. Saçaňa dostýar geler. Öýüňe döwlet ornaşanna. Goý, her kimiň arzulany murat bolsun durmuşynda. Gädilsin günler. Goý bu ýyllar hata etsin. Ağam, sen näme üçin gulagyny beýtdirdin? Bäbejik, hakyky söwüşçilerin başlarynyň hemmesiniň gulagy şeýle bolmaly. Oglum, hakyky söwüşçiler özüne şikayet etdirmeýär. Güýçli bol, barmy? Eje, dagam, eýle gulagyny beýtdirmeýär. Şu matky edişim ýaly, özüme derim. Bolýarmy? Şikayet erkegi bezar oglum. Ýaşanyňa diýýän ömrü akbal bize nesip etsin. Onun Nurwerdi aga, 60 ýaşda beýle ýaş görnýär. Ýaş görünmän bir sırnaýda aýsaň. Favor artyksan. Ýaşy dileglenç. Näme üçin ýaş görnýänim men anyk aýdyp bilemok. Önümin şu sakasenni ädimlemden, gelen netijelemden. Çen tutup aýtsam, sport ile meşgul boldum. Döwlet aga,
Murad ağa gişdeyem ha? Sport bilen meşhurlanmak için hiç vaxtım geç olmaz. Murat, sırmaydı. Murat, sen oy ne diyen? Anrayın alayan çayış sattın çekinme. Ne hoş var? Sporttan son durmuşta halayan kârini il alma. Halayan adın edip gelsen durmuşta qarlılık yadına düşme. Onu tamam neyme? Yüreğimde buysun siyasetini. Haçanla sen öz mehriban bağlana şu durmuşta doğru yol saylak görkezip soňam şo ýoldan doğru ýüremeni öwretdiň. Şonda ol öz inatyna mehriban bolup sport bilen meşguluna. Ar namusyna, maşalatyna, watanyna morar. Şoň alyp perden ýetişdiren soň nädip buýsanmajak? Nädip garra biljek? Feyen erer, feyen akbime, il görşeli yar bolan akbime. Vah feyen erer, feyen akbime, il görşeli yar bolan akbime. Il bilbiline, tir gülümne dettin yaş yürüğümü, iride yadet. Yeri, Vefa. Han sen ölenmek netin yok mu? Dine senin aldın. Ya da halayan gıydın yok mu niter? Halaşýanma ba, ýöne saçly urutmağa çekinme. Ha, birden bord ýerler ödýän. Wagt ersine ýok ýerler ödýän. Gıydın kakas ana çary iş gatga galadym. Gıydın gowuna barýan ýola tapdyk. Kakasyny gowuna etmekde iş bar. Sen näme? Kakasyny öýlenýän. Näçe dannasa da ahir soň gıydın rawa görmer bolara birine. Aslynda olar taňa godaçylyk elmeli. Gerçi oğlanın içinde dine senin aldın. İkisi yem eğlenni. Sen eğlenme. Durmuş diýilýän zat şeýle çalp geçe. Halayan gıydını elden gedirenini duyman galarsın. Sen ýaly watanyň gorayan ýigit ojoňa morar. Sen gatmany urlayan olin bolmasa kakasy hökmünde seni giday. Gitme näme? Gaýtan bile gider. Ejesi bolman bile gitmele. Kerim.
Anna. Howa dinleyen. Anna. Qyydymyda gudaçylyga geldiler. Senden qyydymdan soraman jogap bermen diýdim. Onson qydyň näme diýdi? Qyydymyz razy. Indi söz sen bilen. Olar halaşypdyrlarmy? Vay tova. Men nerden bileýin? Kim bilmelmiş onu? Qydyňdan iýbaly söz alyp bolýarmy näme? Bardur bilen sedemeň diýipdir. Maňa meňdesi hor bolmaz. Oglunam hor etjege meňden ok. Biz on sorap iyi dedik. Bilimi, hünäri bar. Ödem sport bilen meşgullanýan eken. Düşünükli. Oğlun men yanıma gelsin. Yakından tanışak. Vay tova bu oğlunu. Yan aýtdyma biz on sorap iyi dedik diýip. Näme gerek onu yanına çağırmak? Türkmençilikde ayıp bora. Qydyňy tanamayan adamga bek koy vermek ayıp bolmazmy? Ey tova. Näme onu işgäriň dürüýdýänmi? Yanıma gelsin diýen bolup. Ya iş aljak bolýanmy? Ulylyň kiýaly awry bilen çykar da qydyňy. Näme gerek kynçylyk döretmek? Oğlun alnından gelip durka. Heley. Men at awrayım. Bar baýlygym, hemme adym qydym. Men şo hemme adymy bir nätan şadama bek goýup bilmene. Soraňda näme oglany? Adam pahyr taşyndan gören zadyny aýdardy. Meniň içki pikirini, durmuşa olan garaýşyny, psihologiýasyny, filosofiýasyny bilesim gelýär. Gerek bolsa şertem goýarym. Sen men radylygymy soradym. Menim şertim aýtdym. Innem gidip bilerdim. Käwatlar men ödümi. Sen aýalyň dälle. İşgäriň hökmüne duýýan. Duýguýyňy erkedi bilmeseň, ne dogry pikirler elter. Yere o git. Öýe dağı gelay diýsem etmediň ay. Eýgilikmi? Eýgilik näleýsin ay? Öýdäkler näme diýipdirler diýip. Näme? Ýok diýipdirlermi? Ýok diýmänirler. Ýöne qydyň kakasy ogluňyz bilen özüm gurlaşýar. İş ýerime gelsin diýipdir. Gudaçylyk bir ýaşyndan işi däme? Şonu aýdýan atam. Men näme gurlaşaýyn bar? Aty bir hile ol. Öňe mäýüpüň üstüne gedip ýören ýar bolup ýörmelin. Bu da üstüne. Şonu da geldi iteler gitmeli olsun. Ayıp zatlar birek tanamak. Göwünlerine göre etçek bolýandyrlar. Ýaýdan ýan atam. Täze bir ädim etmek, täze bir zat aýtmak adamlaryň iň gorkan zatdyr. Näme aňsat düşündirýär? Ýaýdan saňam gitmeli bolsun. Artyň gerek ýerde. Eýder-beýder bir alaçyn tapardy. Artyk bolmasa da men bar dost. Özüm ýanyň ule gider. Bele bolsak bir alaçy tapylar. Bir kelleden iki kelle.
Haçan gitmeli? Häzir. Yürün no. Salam. Salam. Ana çağrı üç bize garaşan olmalı. Hawa, geçiverin ortada garaşya. Böyle. Hanımla dost. Allah yarın olsun. Sağ ol dost. Gel. Salamu aleyküm, mümkün mü? Ve aleykümselam. Mümkün. Gel. Geç şu yerde otur. Bir kofe. Senmiş o değil yani. Hawa. Adın ne mi? Wepa. Ne için Wepa? Düşünmedim. Sonraga düşünmedin mi ya sonraga verişime düşünmedin mi? Neme? Enem atam daqıptır. İli günü watana Wepal çağı olsun deyip niyet edipdirler. Neçe yaşında? 26. Bilimin? Yoqarı bilim. Hayti yoqarı hujayn tamamladın. Türkmenistan İnjiner Texnika ve Ulukommunikasyonlar İnstitutunu tamamladım. Nerede işleyen? Devlet Serhet Kulluğuna. Serhetçi deysene. Hawa. Harbiçinin? Kapitan. Ne için serhette? Başka uğur del. Yüreğim şunu fayladı. Vatana kulluk etmek özüme borç bilen. Serhet qoruğu ulu vedipe. Serhetçi olmak için ulluqan gayrat gerek. Vatana kulluk etmek, vatanı qorumak mukaddes kär. Edil şoň ýaly hojuluk başy bolmagam jogapkärli iş. Her bir öňetine eýgerde ýanok. Maşgala kijek bir döwletdir. Maşgalaňam germe bolmasa da ferhede ba. Hany göreli? Sizden gorugçy ýa giýew çykjakmy? Näme üçin men niýdim gerek? Näme üçin başga bir del? İllewne terbiyeli maşgalalar kany? Şolaryň birem bolup bilmezmi? Duygu meselesini yürek saýlaýa. Insanam yürek islegin gözleýä. Men gyýdymy näçe wagt ber tanýam? 4 ýyl. Men gyýdymyň näil maşgalalygyny bilmek üçin sana 4 ýyl wagt gerek boldumy? Neme? Düşnükli. Bal ýeňiň bilen agdyň tüýjaýanok. Sağ bolun. Gowaglan nidiler. Men aýdylarlar retedim ok. Ýöne adam aýdylandan gören zadyna gowunan ýa. Hany göreli? Sen ýylgynyň aýdyşýaly gowulan kan. Ýüregiň saýlandyr. Söýünürüm. Aşygam bolansyn. Dälsiň diýem ok. Çünki tebigat biziň hiç birimizden bu duygulardan mahrum etmendir. Mejnun bolmagyňa mahmal. Emma her bir öňeten mejnuna men rowa görür ýaly gyýdym ýokda. Sana gyýd bermelimi ýa bermellämi? Ine onu ol görererdi. Maşgalama gatylmak isteseň men sana şertim bar. Şertim bitirseň gözümiň üstüne ornuňa. Başarmasam men gyýdymdan elçi. Näli şert? Şertim söwüşmeli. Söwüşmeli? Hawa. Nä ýaýdan ýaňmy? Ya gorkdyňmy? Hiç ýok. Sen şeýle de öýüň bilen söwüşip berensiň. Ýöne bu gedek öýüň bilen söwüşen ýalyalsyň. Bolýa, men kim bilen söwüşmeli? Onu häzir görüp berersiň. Ýör. Şu wagtmy? Ha, näme? Sana pikirlenmek üçin ýene 4 ýyl wagt gerekmi?
Halipa salamu aleykum. Wa aleykümselam. Atacan, gowçuluk mu bäýärläpsiňler? Gow bolmamy size bagly Halipa. Bu Pawle geldim. Ha, mundan gelip çykdyň o. O Halipa. Ha, iňmi? Inim ýal dostum, işleşim. Gaýny urum. Düşünkli. Halipa, ýigdimiz nähil gördüňiz? Hayır, elbetde. Daşından, içinden hem görürürse. Ine bizim türölüşüp geçen yerimiz. Bir yerde sportun durulu görünüşünden türölüşüp geçiyor. Şiir. Salamu alaikum Halipa. Wa aleykümselam. Beyit men usat turganım. Qeýdi gerek bolsa, Aliň ala meýdany. Şagirdim ýeňmeli. Ve salam, iş tamam. Şiir. Ey atam sambada söwüş benimle. Men samba bilim o. Başardygynda söwüşerdiň da. Sambo tekvando däne. Bolýan. Entegim özümle söwüş diýmeýäne şükür. On soňam ýadyňda artyk bile nädenim. Dur diýsem dinlemän ýençdim. Görkezden görülýän dünýedir bu. Üstüne gaýnaty boljak seredip dur. Ýüzümizi gyzartma. Biz bu ýeri ýeňmek üçin geldik. Düşünmedim de şu wagt. Goltuk berdiňmi haýmallym? Hakykat aýtdym. Sen goltuk diýip hatap etdi. Taekwondo abraýyn sakla. Hani, barın taýýarlyk görüň. Bolýa. Emel bilen alsana, emel bilen. Boğulyan men ya, koyuyor beni. Boğulmacak olsan sıptı halimden. Ne sıpayım? Bollede Şirhan, yeterlik. Can çıkıyor yonlamam. Dur diýdi taň. Berekellah Şirhan. Sen teveşşüňe gördük. Opa. Barını sen gaýdy ber. Ýören tur. Halipa. Wepa sportdan üzgün oğlan ne bolyn? Görüşüm tilsimler biz üçin ýat. Şiir bolsa çağırlıktan türgünleşip beren turgun. Bize biraz wagt berseňiz, iň bolmany buğur bilen tanışdyk, türgünleşdik. Bu täzeden töwüşdik. Bir ýadykdan äär ölmez. Bize ýene bir mümkinçilik öýretip beren Halipa. Atacancan, sen adyňy bilip takypdyrlar. Sana can diýmejige de can ýidirjekdi. Ferit, ýa-da tüýşürlügi hat agyrlaşýan. Soň goýulsa men ýene üstüne 3 tane şert goşdum. Bolýa Halipa, bir gaçara gowramaý berersiňiz de. Onu dinle. Birinciden Türkmenistan'ın çempionu olmalı. İkinciden yakınına dünya çempiyonatı. Dünya çempiyonatına altın medal verilmeli. Özünüzden terhetçiler miydiniz? Hova. Hat hova. İş yerinizden hormat hatı bilen hiýlelanmaly. Dördüncüden men türgöllerim bilen 3 bolup teweşmeli bolsunuz. Ýigdimiz tolgunny diýip bahan etmediňiz ýaly. Bizden çıkacak oğulların biri Şirhan malı. Ondan yine bir şer.
Bu zatlar üçin bari ýok 60 yıl berýän. Bir sagadam köpdäl. Size şulom yeterlik. Esasy ady bol berk belläň. Bu siz üçin iň soňky mümkinçilik. Innegilişik ýokdur. Bolýar. Wagtdan gijaga almaň. Ýoksa izinden gowulajak bolýarlaň aýagyna çalyşarsyň. Başlamak üçin beýik bolmak hökman näl. Beýik bolmak üçin başlamak hökmandyr. Men sen ýeňjeňe de inanýar. Hut şoň üçin men sen ýanynda dost. Türkmenistanyň çempionlugy bize ýamba. Ýene baryň bize gülüp bakdygy dost. Innekaýda tekvando boýunça dünýä çempionaty. Turgunda şum atdyrsam ýeňer niýen tamamamma. Ýöne sambada iş wada. Salam. Bize bir ökde turgun gerek. Men bir turguny bilýän. Ferhat ana çary üçin şähertlerinden bolmasyn. Oýuny ataňam bolsa syýlama diýerler. Olara inanmak gümürtüligi iş. Möjeňlerini goýun düşen ýaly derler. Ýok, ol ana çary üçin şähertler. Ol jiu-jitsu boýunça ustadlaryň ustady. Näme üçin? Bize sambany öwretjek gerek. Göz başa ýetmek üçin aklymyň tersine ýüzmeli. Dünýäni güýçdän emel aýlaýar. Ol bize sambanyň emellerini çykalgysyna öwreder. Şu golaýdy işleýär. Ýör, wagt hasap alır. Ana çariç öňüm hasapy demek hasan soraýara. Eýem 59 gün 21 sagat galdy. Darykma. İrläpsiňmi? Günler içinde saat çalt geçe. Ay içinde gün çalt geçe. Yıllar içinde ay çalt geçe. Tutuş ömür olsa bir salımda geçe diýerler. Yok. Wagt geçe nokta. Wagt uçýan ekeni. Işığa düştüňe hasam hazırdak gidýär wagt. Öýlenmäň ışygyna düşdüm diýsene. Kim gidip barýar? Wagt gidip barýar. Türkmenistanyň çempionatyny ýeňinçi bolumda alan hormat atym şu. Bolýar. Ol öz işine diýär. Sen näme iş edýän? İşden ruhsatnama alyp geldim. Öýlenmek üçinmi? Ruhsatnamany sen gaýnatandan almaly. Gerek bolsa ondan alar. Ýöne şu wagtlykça işden getirdim. Dünýä çempionatyna gitmek üçin daşyna çykmagy ruhsatnama aldım. Dünýä çempionaty Estoniýada geçirilýär. Şunu akşam 21:00 aeroportda 12:00 Tallinnde bolar. Şu wagt saat näçe? Salam. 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 Sağ ol. Sagaman varım. Wagt geçdigi saý özüm uçaýjak ýaldy ýa. Şeýle düşýän ýaly. Kemerleme diýilýär. Kemerleme. Wagt çalt geçýär. Ýetişertmeýär tam. Ýene näçe gün aldy? 21:06 saat. Derdiň öýlenmek bolmasyn. Sagat sana diýär. Sekundlar sana diýäm diýsene. Bizinki bolar nesip bolsa. Näme şey diýmek bilen toýuň tortuny artyra alar diýýän. Ýok, toýuň hozundan köpürak alaýjak bolýan. Gereň hoz bolsun. Oň işi haýyr. Käwat başarmasam näme eden käm diýip kirýän. Bolar dost, bolar.
Yüreğim bir görseme davanımda dukurdayan ýaly. Bir görsemem ağzımdan çykyp barýar. Adamın niyeti ötürü. Yaxşı niyetde ol. Sen bolmadyk bolsaň näme derdimken? Men bolmasam mı? Sen ýanynda başga bir yer bordy. Ýeke olmazdım. Pikirlere diýinme ýok. Bar pikiriň ýeňmek bolsun. Bir zat alat etmeli bolsa da, ertir nädip hormat hatalmaly. Şonu alat et. Sen ruhtaýdan ejildemeýän. Madama gowzatlar arzu edýän. Arzuwlaryň hasyl bolaýma häsiýetem madyr. Ertir ýarş bugünlükçe bestir. Gaýdaly. Hongchong, 차려, 근게, 세이, 첫. Отходи от удара. Korkma. Ana berkella. 바로 홍정 차려 근게 Tuğulum, özünden çekti tatlı. Sağ ayağını sere sap bol. Her neyse canı sede sağ ayağından eğe ol. Bolonu bak. 홍정 차려 근게 마사기 준비 시작 해줘 홍정 차려 근게 돌아 근게 Terget birikme, dengleşin. Ölülüň. Dawara lerişe.
Zwotlayın. Dolandırış günü. Kalınlar sağa. Edimlep. Yürü. Sağa. Gönülüm. Salam yoldaş tergetçiler. Salam yoldaş Patpalkovi. Erkin. Hormat tergetçiler. Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımızın başlangıcı bilen Arkadağlı Kahraman terdarımızın baş tonluğunu bugün Türkmen sportu dünya derecesinde davranılanya. Dünyanın türlü künjöklerini vatanımıza, halkımıza münasip vekilçilik edip Türkmen Türkmenliğimiz yarışlara katnaşıp üstünlük kazanýarlar. Yaşıl tuğumuzu belentten parladyarlar. Ine şugun hem nizam meydançasına yığnaşmamızın baş sebebi öz eňdeşimiz Kapitan Berdiýew bilen Kapitan Nuri Agdiýewiň halkara ýarşyndan, dünýä çempionatyndan altyn medal bilen dolanyp gelmeginidir. Ine şeýle türgenleriň, fergetçileriň arasyndan çykmagy uly buýsançdyr. Olanlar, bayraňyz gutly bolsun. Gelin bolsa Kapitan Berdiýewiň syýlany goşuralyň. Kapitan Berdiýew, men ýanyma gelin. Bor. Yoldaş Patpalkovnik, Kapitan Berdiýew syýlygymy almaga geldim. Gutly bolsun. Berekella yoldaş kapitan. Dagolum. Garaşsyl baky bir tarap watanmyda, mehriban halkymyda, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen terkerdaşyna gulluk edýär. Atam uçup barýan saklydan okmaňa. Eýgilik bu pakim uçup barýar. Kim däl wagt uçýa wagt. Eýýam din jaş gutordy. Darykma bir alajy tapylar. Bari ýogy 13 gün 9 sagat galy. Atam goýsana, maňa çäre tapaly. Maňa çäre gerek. Men çäre gatnaşyp hormat atalmaly. Eger men çäre tapmasam, ana çäre içmeň çäreme çäre görür. Dogry aýdýam. Saňa bir çäre tapmaly. Ýogsa sen bu bolşuňa däldirap barýan. Diýen zadyňyz gulaňyza eşdýäm ýoldaş terkerde. Saňa isläň wagtyň çäre gurnap ýörmelmi? Çäre iş bilen bagly. Sen aladan bolsa öý bilen bagly. Öý, işem iş bilen olarda. Düşündiňmi? Gutşeýle. Eşdemok. Gutşeýle. Gönül. Sağa. Edimlep, yürü.
Kapitan Nuri Agdiyev. Kapitan Berdifem özüm bilen alıp yanıma gelin. Düşündüm, yoldaş podpolkovnik. Tutuş kompüterlaştırılan teknologiya da. Yoldaş podpolkovnik sizin buyruğunuz boyunca Kapitan Nuri Agdiyev ile Kapitan Berdif geldi. Gelin oğullar, geçin. İle tanış olun. Teknologiyalar merkezining başlygy Ana Çarevich. Ana Çarevich. Bu oğullar özünün ýaşyna garamazdan terket birikmämdiň tejribeli terkerdeleri. Ustad atyjylar. İlkinji tejribeni men şul oğullaryndan ýa. Beýle bolsa, bulan ustadlygyny hökman barlamak gerek yoldaş podpolkovnik. Dogry aýdýaňyz. Yoldaş terkerdeler. Ana Çarevich bize täze kompýuter bilen dolandyrylýan harby geyim ködürleýär. Bu geyimde ilkinji tejribeni barlap iş ýüzünde peýdalanjak biziň ulgamyz bolar. Ana şoň üçin çağırdım men sizi şu ýere. Bu harbylywatyň aýratynlygy, netijesi, peýda soňrusynda size Ana Çarevich üçin hünärmeni öwreder. Gyzyklanyň oglanlar. Hoş geldin yoldaş podpolkovnik. Bilýäňizmi näme? Yoldaş podpolkovnik. Awo. Tejribeni geçirmek için bize yine de 3 adam, jem 5 adam gerek. Hem şu otodan giňrek bir kiçenrek meydança bolsa, biz tejribeni hut şu wagtdan başlap bilet. Bize o şertler bar. Ýörüň Ana Çarevich. Olanlar, Orşamyň şarwulukçy Batyr bar. Hudaý berdi. Orazmamew daglar alynda gassagly kiçi türgelişik zalyna bar. Bor. Bolasy ýüregiň eliň alýan diýsem, sen o ýürejek gaýnatan geleni duýýan eken o. Şul adam gördüm elim ayağım tanrıya. Öňke diýärmem edip bilemok. Yoldaş terkerdeler. Sizin eňiňizdäki lawatlar ýürüýti kompýuter tarapyndan dolandyrylýar. VPN-den başlap, dawaňyza çenli, hatda eliňizdäki ýaraglaňyza çenli kim belli bir ölçenli voltda elektrik çeşmet goýurlar. Siz garşydaşyň her bir hereketine garşylyklaryň jogap bermäge taýin bolmasyňyz. Sowuşyň dowamynda sowuşyň usuly dürli ýaraglardan od açmak, sowuk ýarag bilen ýa-da ýaragsyz eli güýjüňizi daýanyp sowuş alyp barmaly bolsaňyz. Islenlik ýagdaýda taýýar bolmalysyňyz. Esasda garşydaşyňyzyň size garşy ýara ulanyň ýagdaýynda siziň yaralanan ýeriňizden belli bir derejede elektrik urgus bolar. Ana şonu siz bir näçe minutlap hereket edip bilmersiňiz. Aýdlanlary düşünen bolsaňyz, akşamdan oglanlar bir az wagtdan başlar. Ana Çarevich. Onu näme? Başla berelim. Başla berin. Hünärmenler taýinmi? Bu çeyle. Eger hemmäm taýin bolsak, kıyınçylyk ýeňil. El ýaragly 10 sany garşydaşy goýberýär. Düşündüm. Yoldaş podpolkovnik, inni yaragsydan barlak göräýeli. Elbetde. Yaraglaryny öçür. Goý elleri bilen tewişdiler. 10 sany kynçylygy orta garşydaşlar goýber. Yaraglar aýryap. Terkerde Berdife soğuk yarak bilen hücum ettiler. Bor.
Hani yine de birinci topor koyuyorum. Yaraqlarını koymalıydın. Sizin ol öktü atıcılarını atıp yıkmak için bari o 5 minut vakit gerek oldu. Ödleştirmek için türgölleşmek gerek. Koy bir heptelep türgölleştirirler, ödleştirirler. Son köpçülükleyin tanıştırayır. Böyle, Ansari. Hep berekellah. Meni yıkıp bilen ol. Meni yıkıp Kamilu. Meni yıkıp bolun ol. Yıkıp bolun. Meni yıkıp bolun ol. Damarımı mincide tutup bilen o kıyıncalık. Gözlerim beni daşta vuruk fiçalı. Men bilem o incalı. Dünya yanıp başladı kıygırca geçti. Bar gücümü üşürüp yıkıdık tuğunun aymını kalını kıysarı. Meni iş yadıdın ok yadıdgen işimi. Berge putoron yeri yok kutulon yerim. Daşım düşman yok olun kutulon yeri. Gönü at koyun yerim olur atılan yerim. Diydim açık ören ok içim atılan beni elimden geliyor. Himme zat gönü dangeli harekete feri thap ol. Kutor yan gemi bulur iş sebim anım ok. Kutor ya deni sığdırıp bilin ok bu dünya meni. Bunun oksuzı bilim ah. Meni yer alyansa yer basık seberim ah. Kimselikten kamiliye yol var. Onu yürüyen bakasını bilyen men der bilen kan bilen tülüyen. Yoldaş terkerdeler. Yoldaş terkerdeler. Başla. Yoldaş terkerdeler. Tavşarık şeyle. Karşıdaşların fan size ne belli. Siz 10 minutun davamında karşıdaşları ile talmalı ortunlar. Yeni bir kaytalaya. Yekece adamım. Elden tıptırmalı eltiniz. Düşündünüz mü? Kut şeyle yoldaş patpolkovnik. Onu neyme olunlar? Tayar olun. Biraz vaktin başlaya. Yoldaş kaptan. Başladık. Kut şeyle. Korumanı tayar ol. Yoldaş patpolkovnik. 4. 5. yığınıydım var. Hücum ettirdene. Olmaza yiğidini ünsi veremem. Düşündüm. Yaralısın. Kovuk yaralı hücum ettir. Görelim. O işte hep hile yalday oluyor. Düşündüm.
Sene de hücum etsinler. Birinci men geldim äge bol. Üçte yengillik. Beyleklik ne de granatopla öwüşü tamamlayın. Yerine yetirin. Şeyle. Granata! Wepa! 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 Öyleme ikide başına alıp çıktılar. O yolları toparlayın ağabasınlar. Sonra ne ederler? Üçüncü! Dördüncü! Beşinci! Beyle de olur bilýär. Yoldaş podpolkovnik. Olary ok değmedi. Ýöne özlerinden gitti. Adaty bolşýaly özünden giden adam özüne de gelýär. Bolup biler. Ýöne anna çary doğru idi. Yine bir düşman aldı oğlanlar. Arassa. Mergen görýärmi? Yok göremem. Hüşkär bolun oğlanlar. Emmetiniň ýaryny öçüriň. Diňe kapitan Berdiýewiň keyin açyp goýun. Şeyle. İslen o!
İşlen o. Menki işleýär. Mergen neç kilometr saat tezlikde? 45 km saat tezlikde. Alıbilermin. Bir mümkinçiliğim var. Ay, berekella. Yoldaş Patpolkovnik, toparın ulsi, Kapitan Nuri Agdiyev yüzlenme agruta dedin. Yüzlenin. Yoldaş Patpolkovnik, Türkmen edermen yürüytü maksatlı topar tarafından koyulan vazife üstünlüklü yerine yetirildi. Bolýarlyş kaptan. Toparyňyzy berekella. Ansariç. Size de berekella. Harul gom üçin ullukan täzelik. Netijelik hem behwitliş. Muny beýleki harul gomlarda hem peýdalynsak behwitli bolar. Watan goragy ferhetden maşanýar. Watany goramak halal iş. Sogab iş. Yurt goragy her bir adama ynanylmaýar. Şoň üçin şular ýaly mukaddes işleri yerine ýetirýän serkerdelere koy bir eşikler bizimle de aramızdan soğuk bolsun. Sağ olun ana. Ölüme. Onu näme? Ufak gurkadan serkerdeleri hormat hat bilen tiýilaýalyň. Gassanmaň Yoldaş Patpolkovnikler. Ulu iş bitirdiler. Tüweleme. Eden işleri görürlerlik. Yönünni biz bulary kompýuter bilen söwüşüp. Ýeňi şadanny diýip bulary hormat haty bermelimi? Bular ýani işe başlayan oğlumlar. Bardan biz bulary arkaýlaşdyramaly. Hormat haty gerek bolsa goý bular bundan başgadyr. Harby gulluklar ile geçirilen şäherlerde ulu yemiş gadam geldiler. Ana şonna berýär hormat haty. Men düşünem o. Şert bir zat, öwdar aýry da. Siz aýallar ýöntem pikir edýäňiz. Men ýöntem bolsam, sen şuň pikirlerinden dören, şu şertleň bitirilmegi sen gyýdyň bagtly etip bilermi? Adam şertlerden geçip bagtly bolýarmy? Menim ýyllygyny bagtymyň käkşä bagtly bolmak üçin diňe bagt ýetenek. Bagt diýilýän zat näme berilýän bolsa şonu gazanaýyn diýip kän oýlanmyn. Bagt başarmagyňy, zehinini, okuýugyňy, aňyňy, ýapylyňy näme berilýänini bilip bilmedim. Akbal bagty kime wada berýär? Şu wallaň daşyndan eýýäm 50 ýyl bäri aýlanyp ketýär bir jogap tap bilmedim. Belki oň jogaby her kimiň özündedir. Men näme diýänim bolsam, diňe gulaýymjan anjamasyn diýip şeýtdim. Haýp ýeri bagt özüne tarap barýan ýolly ýaýrap ýatanokda. Bagtly bolmak barada pikir. Diňe şuň köýlen ýaşaşmak bolsa, ol kim bilen ýaşaşmaly? Ine şunu içkinden içkin, öwreneýin diýdim bolany. Ehli zadyň adamy dar, köpü diýänler kakafy. Çen çaky bilen bol bererler. Birden anna 40 höýüň awraýy bar. Biziň ikimiz owulla ahyrda gyýdymyzy şuň üçin terwelemedik binäme. Men çağamyň üstüne 25 ýyllyk azabym ýatyrka. Men onu her ýetine rowa görüp bilmene. Halk diýeniň meýdanyr. Aňyrsyn mersin ölçep, şalt hasabyny çykarýarlar. Şu giden adamlaň ýagşy diýen ýegdine näme üçin ýaýdan ýanyňa düşünemok. Men ýaýdanamok.
Eýe em, ketekinki kem. Her ýaşyň bir öz jogapkärçiligi bar. Wepa özüne ynanylan işe jogapkärçilikli garaýamka. Men şonu biletim gelýär. Şunça yıllap, teň maşgalaň bolup, şu şertleň soňuna yetip bilmedim. O çağa, ne edip sen gownuna yeterke? Meňem gownuna degip biljek töllerim bar. Ýöne onu aýdy biljek men rehimsiz kalbym ýokda. Men diýen bolsam, wepaň başarjagyny bilip diýendir. Bugün men özümem wepa üçin dilek edýän. Nuri. Senem çıkar birini. Yok. Alzırama. Ünsici ol. Bar. Tayin molun. Başlan. Ruhtan düşmeyen bir zat boğuy. Inni sizin edin. Hayhiniz çıkan. Men çıksam. Yok. Şirhan. Tenner. Halipa, düşünmedim. Wefa bilen men söwüşmellerdim mi? Seni ýem möjegi ýeňdiň. Ýöne tokoyuň şaty möjekde. Düşündiňmi? Bak. Köprek boranjak bol. Bolýarmy? Aslam, sen geç. Eger şowsuzlyg uçuranyp gorkdan bolsaň, onu goluňa osurda oturup ol sen duşundan geçer gider. Maňa ýa ýol ýok. Bugün kim otursa, oň ýitirjegi bir oýun bolar. Men otursam bu ýetdi maňa agyr degijek. Bar. Başlan.
Şeýrhan. Geç.
çıkıp bilmesen, dişli. Oyunna haram olur, köşede halal olur. İşlemek kadıdan çıkma. Oyun haram bolsa, köçüde halal. Eğer çıkıp bilmesen, dişli. Ýatlamalar hakynda ýatlamalar hemije kalbyň goýar. Ölmedi git. Men seni asla tanamandyr. Atasızlyk garnyň açlygy. Enesizlik mehrin yetmezçiligi. Doğan bolsa bu enataň goýup giden iňul mirasy. Arzuňa ýetipsiň. Gulagyňa isleýişiň ýaly şiket ýetiripsiň. Hawa bäbek. Meňin öz bäbegim bar. Edil saňa meňdiýe. Sen käwatdyr özüň gatygy hak barýadym. Oň sebäbini düşünipli. Bagyt gelse töwrük bilen gelýärmiş. Dilegimiz bir zat, taňryň içilen bolsa hat göder. Atajan bir ana çağırış çağırýar. Men häzir gelýän ha. Girelimi? Gireli. Hormat hatyma ýok, alyp bolmady. Durmuşda saňa bagly däl ýerlerken, oňa sen günäkar däl. Menki bolmaz, ýür gowsa gaýdalla. Diňle. Gapydan ýygyňa gaýtmak namartlyk bolar. Öň gelmeli ekenin. Ýör şoňçy. Näme bolýan bolsa görürüz. Hawa, Gulagatyan. Ine ana çağırış. Bula Türkmenistanyň çempionatynyň hormat haty. Bu da dünýä çempionatynyň hormat haty. Söwüş boýunça özüňiz bilýäňiz. Bir kemmi? Şert boýunça 3-nji hormat haty bolmaly. 3-nji başartmadymy? Näme Halipa bu? Dur. Men Wöpadan soraýan. Goý Wöpada jogap berdin. O menden ýaşynýan näler? Başartmady ana çağırış. İşten hormat haty alyp bilmedim. Otur, nire barýan? Men sana gaýdy berdiýem ama. Adamy daşyndan halk tanýar. İçinden hak tanýar. Maňa sen için daşyňdan hak gydykly. Zenan ejiz bolýar. Zenan öz garamatyny hakyky erkek kişi atanna özüni hemişe zenan hökmünde duýar. Anha, men sen nähil adamlygyny tanamak üçin şert goýdum. Gözümiň görüp bilmedik zadyna delil soraýan.
Sen terhette nähil işläniň bolsa, men gözüm bile gördüm. Şoň üçin 3-nji şertiň delili men özüm. Kamillige yetmek üçin erjel hereket etdiňiz. Mundan soň men närazy bolmagym bolmaz. Yurt sana öz gorogyna inanmasa, menem sana öz gyýdyma inanýan. Yollaş terkerde. Näme indi men sana toýun tähedine aýtmalymy? Gutlayan Halipa, oň bolsun. Sağ olun. Bu oyunu näde oýnamak? Häzir görersin. Inni düşündüm. Salamu aleykum Aktada. Wa aleykum selam. Taňar ýalkadym. Dogunymy tapmaga kömek etdiňiz. Bile ýalkadym. Agaň nerede? Han tanşalla. Hana. Merdan.